Azatlyň Lewabyň Türkmenabad şäherinde yerli jemaat hojalyk gulluklarının işgärleriniň adamlaryň gözüniň öňünde üýtüz itleri wagşylarça öldürýändigini görkezýän videonu çap edeninden soň bu edaranyň käbir işgärleri habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolup resmiýetleriň janawerleri öldürmek boýunça alyp barýan işleri barada jikme-jik maglumat berdiler. Howpsuzlyk aladalar sebäpli 20 iýulda anonimlik şertinde gurulýan işgärler Türkmenabadyň jemaat gullugynda köçelerdäki itleri öldürmek boýunça ýürüýte toparyň bardygyny aýtdylar. Edaramyzda 20 erkek kişiden ibaret bir topar bar. Olaryň ählisi 30 ýaşdan bärdäki adamlary. Olaryň bar işi köçelere aýlanyp, öýsüz ittir pişikleri awlamakdan, öldürmekden ibaret. Olaryň ýürüýte egin eşigi hem ýok. Olar öý libaslarynda aýagy şypykly aýlanýarlar. Diýip söhbetdeşimiz belledi. Ol bularyň 6-7 adamdan ibaret bir näçe topara bölünýändigini, seýledi olaryň esasan şäheriň zirdibil dökülýän ýerleriniň töwereklerinde itleri we pisikleri awlaýandyklaryny belledi. Öýsüz hayvanlar iýmit gözleginde köplenç zirdibilleri dörýärler. Olaryň kastyna çykan işgärleriň 4-si ýa 5-si bu sebitleriň golay goltumunda gizlenýär. Galany ýaşyrynlyk bilen jandarlaryň ýanyna aralaşyp, olary şol ýeriň özünde öldürmäge sinenşýär. Birdenkä hayvanlar gaçyp ýetişäýse, onda bu kuda oturan işgärler olaryň ýoluny kesýärler. Diýip söhbetdeşimiz nykdy. Ol bu isi çekilen işgärleriň öýtüz haýwanlaryň kellesine taýak ýa demir turwa bilen urýandyklaryny, birinji gezekde janawerleri öldürüp bilmeseler, onda ýene urmagyny dowam etdirýändiklaryny aýtdy. Bu gurrungy edilýän ýagdaýlara Azatlykda çap bolan videoda hem tomoşa etse bolýar. Türkmenabadyň jemaat gullugynyň işgäri öz edarasynda hereket edýän ýürüýte topar bilen birlikde şäheriň arasyçylyk we keselleriň öňüni alys gullugynyň işgärleriniň hem zirdibil meýdanlarynyň golaýyna zäherlenen iýmitleri taslaýandyklaryny sözüne goşdy. Adam hukuklaryny hem berk tepelemekde tanqidlanýan türkmen häkimetleri indi ençimi ýyl bäri ýurdun sebitlerini itlerden we pisiklerden arasylamak işlerini geçirýärler. Häkimetler bu işlere jemaat hojalygy müdürlüginiň yerli häkimlikleriň işgärleri bilen bir hatarda käte adaty raýatları we çağılar hem çekýärler. Munun bilen bir wagtda häkimetler haýwanlary goraýan raýatlara we aktivistlere batys edýärler. Türkmen häkimetleri öýsüz uzarsyz haýwanlaryň köpçülikleýin tutulmagy we ýok edilmegi barada hiç hili mesele gozgamaýarlar. Seýlede Azatlyň bu baradaky soraglaryny jogapsyz goýýarlar. Garaşsyz habar beriş teristleriniň we haýwanlary goraýjylaryň öýsüz haýwanlaryň köpçülikleýin gyrylýandygy baradaky köp sany habarlaryndan soň Türkmen häkimetleri öýtüz haýwanlar üçin penahana döretmek planlaryny eglan edipdiler. Emma habarçylarymyz bu penahanalaryň öýsüz ittir pisikleri üçin niýetlenmän, ýa-da Türkmen alawa çopan itlerine degisligini aýdarlar. Lewapdaky habarçymyz geçen ýyl Farabda Serdar Berdimuhammedowyň hem gatnaşmagynda açylan itler üçin penahanada diňe saýlanyp alynan çopan itleriniň saklanýandygyny belledi. Türkmenistanda itlerin köpçülikleýin ýok edilýän wagtynda mundan 2 ýyl ozal paýtagtda alawa itine bagşlanyp altyny çaýylan ýadygärlik hem açyldy. Türkmenistanyň orta mekteplerinde okullar tamamlanyp tomuska dyn çalyş mögsümi dowam edýärkä, şuňlar Mara welaýatynyň owalarynda gadan çetmek üçin dürli işlerde zähmet çekýän çağalar gözgörteli köpeldi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary sebitden maglumat berdiler. Olaryň sözlerine görä Eliýuka hojalyklaryň çağalary dyn çalyş mögsüminde gadan çedip maşgalalaryna goşunt goşmagy sinenşýärler. Bu çağalar gowaça meýdanlarynda otog işlerini geçirmek, öýme-öý aýlanyp baklaşka we çüýşe çöplemek, zirdibilleri dörmek, bazarlarda galtak sürmek ýaly işler bilen meşgullanýarlar. Tomsun jokrama ıssysynda çağalar paýtaçy kärenetçileriň potrot ýerlerinde otog otamagy gidýärler. Çağalar gününe 25 manat gadanyp öýlerine eltýärler. Olaryň aglabasy gyýys çağalar diýip Marly oba ýaşaýjysy anonimlik şertinde 20 iýulda gurrun berdi. Habarçylarymyz oba ýerlerindäki oglan çağalaryň bolsa goňşy obalara, etraplara we şäherlere aýlanyp plasmasa, baklaşka we çüýşe çöpläp gadanç edýändigini aýdýarlar. Bu oglanjyklar öýlerinden ýerden sagat 5-de çykyp gidýärler we gije sagat 10 töweregine gaýdyp gelýärler. Öýme-öý aýlanyp baklaşka we çüýşe ýugnaýan bu çağalar käbir hojalyklardan plasmasa baklaşkalaryň 1 kilogramyny
5 manatdan satyn alýarlar. Soňra olar bu baklaşkylaryň her bir kilogramyny 6-7 manatdan Mary şäherine ýerleşen nokotlara satýarlar. Bu çağalaryň arasynda 6-7 ýaşly çağalarym bar. Dip Mary şäheriniň bir ýaşaýjysy şaýat bolan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Bu çağalar Mary şäherindäki zir-zivil çeleklerini hem dörüp, baklaşkalary, çüýşeleri we mallary berer ýaly garpyz we gawun paçaklaryny gözleýärler. Bu paçaklary eşek arabamyza ýükläp owadaky mally hojalyklara satýarys. Adam bolsa şol paçaklar hem pul berýär. Tomus aýlarynda işlän pulumuzy mektep üçin egin eşiklerimizi we oku esaplarymyzy satyn alyp bilýäris diýip zir-zivil dörýän çağalaryň biri aýtdy. Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä sehel ulurak, ýagny 14-15 ýaş aralygyndaky oglan çağalar bolsa etraplaryň we şäherleriň bazarlarynda galtak sürüp gadan çedýärler. Türkmenistanda mejburi zähmet we çağa zähmeti kagyz ýüzünde gadan edilýär. Ýöne ýaşaýjylaryň ençemesiniň sözlerine görä ýurtdaky ýiti ykdysady kynçylyklar we işsizlik, aýlyklaryň we pensiýa tölegleriniň azlygy mektep okuwçylaryny hem tapan işini etmäge mejbur edýär. Bu çağalaryň ýanyna bir tegelek çörek bilen suw bar. Olar suwlary utarsa baran ýerlerine doldurup bermegi haýyş edýärler. Bu çağalaryň başyna eklenç ýer düşüpdir. Biz ýalanyny howada derrew kölegi gözleýäris. Olar bolsa 3 aýlap ulak günni jokramy suda geçirýärler. Dip Mary şäheriniň ýaşaýjysy aýtdy. Tomsoň başyndan bäri Türkmenistanyň dürli sewitlerinde anamal ıssy howa dowam edýär. 17-nji iýulda howa maglumatlaryny çap edýän Meteor jurnal neşiri şu epdäniň dowamında Türkmenistanyň dürli sewitlerinde howanyň temperaturasynyň 45-48 gradusa çenli ýokarlanmagyna garaşylýandygyny habar berdi. Türkmen döwlet habarlar gullugy 2-nji iýunda Türkmenistanyň çağalar sagaldyş merkezlerinde tomuska dynjalyş mögsüminiň başlanandygyny eglan etdi. Resmi metbuat lagerlere barýan şadýan çağalary görkezip, ýurtda çağalaryň bilim we terbiýe almaklary, sport, aýdymsaz, edebi çeper döredüjilik bilen meşgullanmaklary, ukyp başarnyklaryny östürmekleri üçin ähli şertleriň döredilendigini aýtdy. Ýöne adatlyň habarçylary çağalar sagaldyş merkezlerinde, şol sanda lagerlerde diňe gurply maşgalalaryň çağalarynyň dynjalmagy mümkinçilikleriniň bardygyny habar berýärler. Maddi mümkinçilikleri pes hojalyklaryň çağalarynyň tomuska dynjalyş mögsüminde gadan çedip maşgalalaryna ýardam berýändigi barada geçen aý adatlyň Lebapdaky habarçylary hem habar berdiler. Türkmenistan soňky ýyllarda özüniň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini başdan geçirýär. Emele gelen agyr ykdysady ýagdaý eklenip bilmeýän maşgallalaryň köpelip çörek pulu üçin çağa zähmetini ulanmaga barhak kän ýykyny etmegine alyp gelýär. Adamlar gyçylygyň öňünde çäresiz galýar diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Türkmenleriň arasyna şaly suwsuz bolmaz palaw buwsuz diýilen nakl bar. Ýöne şu günler Türkmenistanyň günorta sewitlerine şaly ekilen meýdanlara ekrançylyk suwlary ýetmezçilik edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap welaýatynyň Saýat boýy Halaç etraplaryna şaly meýdanlarynyň suw üçinçiligine bökdönçlükler barada habar berýär. Şaly ekilen ýerlere suw ýetmeýär. Şalyçy daýhanlar suw üstüne uruş dawa edýärler diýip Lewaply daýhanlar edýärler. Habarçymyza görä Pagtaçy ýa-da Garlaçy kärenetçiler bilen deňeşdirilen şalyçy daýhanlar ekine höwesli çemeleşýärler. Şalydan 20-30 000 manat girdici gazanyp bolýar. Ýöne buğday ýa-da pagtany döwlete tapşyrsaň 6 000 manat töwerew girdici bolýar diýip Lewaply ýaşaýjy aýdýar. Türkmen daýhanlary ýyllar boýy buğdaýyň we pagtanyň döwlet satyn alyş narhynyň pesdigini aýdyp gelýärler. Türkmenistanda ýylda ýüzlerçe müň hektara döwlet tapşyrygy esasyna buğday we gowy çekilýär. Ýurdun Günnogor we Demirgazyk sewitlerine şaly ekine hem döwlet plan borçnamasyna girdilýär. Bu ýyl Lewap we Daşowut welaýatlarynyň 18.300 hektar meýdandan 8400 tonna şaly hasylyny almak gödeňine tutulýar. Lewapyň darganata dänew, çärjew, Farab, Saýat, Halaç, Hojamaz, Kerki we döwlet etraplaryna şaly ekmek üçin ekrançylyk ýerler bölünip berildi. Lewap welaýatynyň ençe etraplary Amderýanyň golaýyna ýerleşýär. Şaly ekini köp suw talap edýär. Ýöne Lewaply şalyçylar suw ýetmezçiliginden şikaýet edýär. Her bir şalyçy kärenetçi giýjesi bilen ekin meýdanyny garawullap çykýar. Eger kärenetçi öýüne gitse, onuň şalysyna barýan suwa böget urulýar. Ol ýerden gelip öz şalysyna gidýän suwuň kesilendigini görýär we gaharlanyp öz üstünden geçýän suwuň ýabyny ýapýar. Gapdaldaky şaly meýdanynyň eýeleri suwu näme üçin ýapdyň diýerler, uruş edýärler, ýakalaşýarlar.
Diýip Lewaply Şaly Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Oba hojalyk hünärmenlerine görä 1 kilogram tuwy 5 tonu töwre suw talap edýär. Ýöne şu günler Türkmenistanyň bir ekrançylyk suwlarynyň öpçünçiligine däl eýsem, käbir sebäplerde içimlik agyz suwunyň öpçünçiligine hem bökdönçlik ýüze çykýar. Suw meseleleriniň fonuny Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun dürli sebäplerine arasy agyz suwlarynyň tyşysyz ulanylýanyny, edara kärhanalara berkedilen agaç nahallarynyň agyz suw bilen suwurulýanyny habar berýärler. Köp edaralar öz baglaryny agyz suw bilen suwurýar diýip Lewaply bir suw hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Bu aralykda habarçymyz Türkmenabadyň şäher häkimligine degişli suw daşaýjy ulaglaryň Aşgabady we Balkan welaýatyna uğradylanyny habar berýär. Aşgabatdan daşary Balkan welaýatyna hem 10 töwereg suw daşaýjy awtolog iýberildi. Balkanda awazanyň gazonlaryna suw ýetmeýär diýerler. Şol sebäpden awazanyň gazon otlaryny suwlamaga ýardym bermek üçin Türkmenabaddan suw daşaýjy ulaglary iýberdiler. Diýip Lewaply çeşmämiz aýdýar. Lewaply şalyçylar suw ýetmeçiliginiň fonuny zeýkeşlerden nasoslar arkaly suw sowdurup ekrançylyk meýdanlaryny suwurmaga çalışýanlyklaryny aýdýarlar. Mundan bir aý öňem zeýkeşlerde şor suwlar bardy. Indi zeý suw akýan kiçirek zeýkeşlerim gurap başlady. Howada bu aý ıstwol diýip Lewaply şalyçylar Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdylar. 13-nji ýylda Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun Lewap, Maraxal we Balkan welaýatlaryny paýtagat Aşgabady suw bilen öpçün edýän Garawum kanalynyň suwunyň azalýanyny habar berdiler. Şaly ekini Türkmenistanyň günorta etraplaryna iýunyň 2-nji ýarymyna, Demirgazyk etraplaryna apreliň soňky hepdesinde we may aýynyň dowamyna ekleýär. Hasyl güýzi oktyabr aýyna ýonalýar.